Gelin tans edelim. Tansaň saglyga peýdasy. Gadim eýýamlaň lukmanlarym tansy saglyň hemraty hasaplapdyrlar. Hut şol lewurlarda tanslary diňe bir saglygy bejermegiň däl, eýsem keseller öňünden duýdurmagyň ygtybarly serişdet kökmünde wurtdyrlar. Sebäbi göçkünli tanslar bilen utgoşýan çalasyn hereketler diňe bir jan saglygy, ýyllyda toýnuk sallar ýanlaň dälle, hassalaňam beden we ruhy güýjüni belli bir derejede guruplandyrýanlygyny suwd edýär. Käbir tanslaň gan masasyny peseldiýänligi, ýürek damar kesellerini gadalaşdyrýanlygy suwd edildi. Mundan başga tans gaharjanlygy köşeşdirýär. Gorkaklary batyrga edýär. Nervisi goşuklaryň özlerini gowy duýmaklaryna oňoýly täsir edýär. Tans beden owadanlygyny kämilleşdirmän, adamyň beden damarlarynyň berkidýär. Meselem, şalt oýnalýan tansy ýerine ýetirýäniň sagadyň dowamyna sarp edýän güýji, alpinistin dağa münenne ýa-da bokusçyň sewoşda sarp edýän güýjüne deňdir. Ýa-da tans etmek bilen utgoşukly imitlenmek, ýürek, öýkün sököllüklerini we başga da käbir keselliň öňüne alýar. Tans hereketleri öýküne barýan gany köpeldiýär, kislorod bolçulugyny döredýär. On köp bölegi bolsa, ýürek damarlaryna barýar hemde bedeni arasalaýar. Tanslar ýerine ýetirilenine düşýän agram, aşgadanyň we içegeleriň kämil işlemegine ýardam berýär. Tans saadlary adamda sada bolan inçe duýguny we owadan hereketlenmek endiklerini döredýär. Balet tanslary oňurgan gyşarmagynyň öňüne alýar. Ýüregi we öýküni berkidýär. Güýji we çydamlyllygy köpeldýär. Şeýle-de adamyň aň hemde beden ötüşine ýardam berýär. Ýene de bir aýratynlyk, tansyň köp görnüşli hereketleri adamyň ruhy welentligine ýardam edýär. UNESCO adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdilen milli tans sanatymyzyň güçdepli görnüşi, halkymyzyň medeni durmuşyny, hal ýagdaýyny, zenanlamyzyň arzu isleglerini, kalbyndan çykýan owazlary beýan etmek bilen mukamlaň hem hereketleň sadaşygyny üpçün edýär. Üýtgoşuk özboşly koreografik hereketler arkaly çalynýan, ýanglanýan heň, mukam, gadallan many mazmuny bilen sadlaşýan güçdepli tansy bir tarapdan ajaýyp gözelligi, beýlek bir tarapdanam ruhy hem beden saglygyny üpçün edýär.